Şeýle bir wagt bolupdy. Ýagny dünýä arzuwlardan gurulupdy. Ummanyň ähli ýaşaýjylary bagtyardylar. Hemde asudalykda ýaşadylar. Öz kalplarynyň sesine maýil bolmak olaň iň esasy buýsanjydy. Deňiz asudalykdy. Her kim arzu bilen ýaşaýady. Ýöne ähli zadyň üýtgä başlanyny hiç kim duýmaýady. Ine şeýdibem, deňiz ýaşaýjylary öz arzuwlaryny ýatdan çykaryp başladylar. Ýeňiňiz özleriniň maddi zerurlyklaryny kanagatlandyrmak bilen meşguldylar. Ýaşamak üçin aw etmek üçin ýaşamaklygy öwrülipdi. Ýöne mugaramazdan bu zatlar üýtgetmek üçin bir canlar dünýäye indi. Ol özüni gurşap alan canlarlaryň aýdanlaryna kulak gabartman, diňe öz ýüregini diňleýärdi. Ol öz maksadyna ýetmek üçin janyny aýaman, ähli kynçylyklary, päsgelçilikleri ýeňip geçmäge elmydama taýýardy. Ol duýdansyz hemmeler üçin ummanyň ähli janlarlar üçin täze bir dünýäni açar. Bu bolsa o arada hikayet. Daniel oýnarsana, tolkun. Sen ýene düşünde tolkun gördüňmi? Hawa. Tolkunyň ýatdan çykar, eýem giç bolup baýa, gör, balga awlaly. Men bir dara düşünüp bilemok. Biz näme üçin güni bilen balga awlamaly? Biziň ýalpak aýlamyzda bütün ömrüne ýeterlik balyk bar ahry. Sen nägil tampyjak? Sen näme düzgünü bilen okmy? Hawa bilýän, tolkunlarda gaýyp bermegiň öz ýalpak aýlamyzdan çykmaň howp bolýany bilýän. Aw etmek, ýene döwlerek aw etmek. Men balyk awlamakdan halis ýadadım. Salam Miguel, salam Daniel. Bilýäňizmi men şu näme gördüm? Bilmeýäňiz. O biçak uludy. O dağ ýaly deňiz ýyllady. Ol ören uludy. Ullugan deňiz ýyllady? Oňusynyň ulmasına bolýarmy? Hawa, o ullugan nämişidi? Enem ýalkym saçýady. Maňa ananaýyň, ol biçak ulu dağ ýaly. Ay goýsana, bu bolup bilmez. Ýöne tiz onu görmediňiz-de? Biz nämen görmedik? O ýyllyk menki, diňe menki. Näme bolsa-da sen oňa ýakynlaşaýma. Men sen ýalryýan gözüňden aňýan. Tolgunmasyna sparki, ullukan ýyllyk diňe senki, başga hiç kim däl. Hawa, o menem hayrana galyrdy. Sebäbi men onu göremde, o gaty ägirdi. Hawa, o diňe menki. Hawa sparki senki, inne bolsa ullukan ýyllyk barada oýlan. Ardy götde ýatyp diýinsiň al. Hawa, men ýatyp diýinji alaýyn. Men uykym gelýär, sebäbi men giýje ýylly sebäpli uklamadım. Ýene de o diňe sparking ýyllady. Diňe menki, men uykym tutýar. Inneme urlip çyk ýataýyn. Hey, delişdiňmi? Bize sparkini alyp gidip ýatyrmak gerek. Aha, bu näme? Reýrenmesine, goýsy maňa kömekleş. Tuş. Dinle. Spark şeýle kijigen bolsa şeýle agramlyjy. Sen onuň magyr, sebäbi sen ýyla galýan. Men ýyla galýanmy? Ýerden ýetmi gel. Sen men goýup ýetip bilmersiň. Ay sen goýşaçyk. Balyklar soguluň. Distribuição Fox Filmes do Brasil. Delfin. Arzuwçul hakkında hikayet.
Görýäň Miguel, sen meni gowy ýetip bilmersiň. Ey, saňa näme bolýar? Bökde. Yok ben bök çökkä. Bay, bira gorkya. Bol bökde, towjak. Men seninle oynamak Daniel. Sen meni dudugy uçurjak bolýan. Sen bilýäňmi? Bize beýlek çykmak adagan. Bize eýlek çykmak bolanokmy? Goýsana Miguel. Bu tolkunyň ajaýypdygyny görsene. Salam yolbaşy. Biz gowulaş oynadyk. Men saklanyp ýetişmedim. Maňa bökäýmek galdy. Diňe bökäýmek galdy. Hawa oýnaýas diýsene. Saňa bök geçip tolkunlarda ýüzmekden başga çykarga galmanyrda, şeýlemi? Hawa hut şeýle. Egerde bökmedik bolsam, daşlar baryp urulardym. Bu bolsa gaty agyrly. Sen özüňde üçin gaty gowdar öden ýaşy. Hawa, hemme gat gowy. Ýöne men biraz oýlanmanyryn. Belki maňa sen ýadyny biraz sereňletmek gerekdir. Andyşydymy? Daniel, men sana düşünemek. Biz öz tapşyryklarymyzy bir kemsiz ýerine ýetirdik. Ýok, Daniel'e kellesine meduzalary asyp, deňiz kirplerini oynamak gerek boldy. Daniel, berik gel. Miguel, Ferit. Görýärmi? Daniel, sen mydama garaşyp bilmersiň. Sen aýratyn bir tapşyrygy ýerine ýetirmelsiň. Güneýýam gerekli ýerine ýakynlaşýa. Aýratyn tapşyryk? Arzu et. Ýa-da hiç wagt arzu etme. Gel, ýa-da hiç wagt gelme. Sen garaşyp bilersiň, ýöne deňiz garaşmaz. Sen muny eşitdiňmi? Nämäni? Sesi, ýanky sesi. Ses? Näme ses? Daniel, Ferit. On birliklerini gördüňmi? Ol biziň aýlamyza düşäýdi. Ýerhany. Hawa. Dinleň. Sen meňil gorawlusyňyz. Bu deňiz gazy. Gowsy oňa ýakynlaşmaň. Ýerin nämedir? Hiçta, şu wagta hiçta. Owa dönnygyny. Ýalpaga gaýlaga gönüm mandan bir dap çyk geldi. Ýöne men oň ören howpurlygyny bilýän. Onu gaty gowurýan. Ol edin men ýyldızym ýaly ullokan. Men onu ilki gördüm, oňa ady Saltary. Sebäbi ol edil men ýaly. Bu edil men düşümdäki ýaly. Hey, eşten Daniel, ýakynlaşma. Salam. Men Daniel. Bilýän, sen şol meşhur Daniel Alejandro Delfin. Sen şöhle satýan. Meşhur? O nähil meşhur? Arzuwçylyň meşhurlygy. Ummandan böwüdüň aňyrsynda men bilen gürleşen sen midiň? Ýok Daniel. Men diňe saňa çakylygy ýetirýän. Men diňe sen arzuwlyň tolkunlaryny tapmak üçin günüň gerekli ýere ýakynlaşýanlygyny aýtmagy geldim. Daniel Alejandro Delfin,
Häziriň özüni ähli toparyňyz bilen ýyda çekeliň. Meniň bilen gurulşyk. Sen maňa boýnymajak bolýanmy? Daniel Alejandro. Ýöne ol şeýle bir gorkunç däl. Daniel häziriň özüni ýyda çekil. Näme boldy? Gorkma Daniel. Diňe sen onu eşitip bilersiň. Näme üçin? Sebäbi sen kowumdaşlaryň arzu etmekligi unutdylar. Şeýle de bolsa, sen öz anamyňy ýitirme. Daniel, köpler seni üstüňden gülerler, güllülerem. Ýöne käwagt öz anamyň üçin jogap bermeli bolýar. Şonda da sen öz anamyňdan dänme. Hiç wagt özüň gorka allyrma. Häzir bolsa, maňa gaýtmagy Yok, wagt. haýşeýän gitme. Men senden köp zatlar barada soramly. Daniel, beýlekleň näme diýenlerine garamazdan sen öz kalbyň owazyny dinle. Eger arzularyňa ýetmäge şeýle gaýratlylyk, batyrlyk görkezseň, sen bir wagt hakykaty bilersiň. Ýöne biz ýene görüşerse? Bilmedim. Men öz tawşyrygymy ýerine ýetirdim. Eger de öz arzularyňdan ýüz öwürmeseň, sen hiç wagt ýeke bolmarsyň Daniel. Hiç wagt. Şeýlilikde Daniel bir zada göz ýetirdi. Olam eger ol elmydama kalbynyň owazyna boyun bolsa, oň hiç wagt ýeke galmajakdygy. Hemme zat bolmy? Hawa. Men aýratylan şu skadyň bir zat etmeginden howa tyrlanýan. Tolunmasana hemme zat bowy. Biziň ýalpag aýlygymyň daşyndaky janlarlar maňa ýarap baranok. Hawa menem bilýän. Menim biraz howa tyrlanym aýratýan şu skatdan. On garnyň aşagyna bellik barmyşyn. O barada käbir gurrunlar emeşdim. Hoplumy? Ýaşulyň aýtmagyna görä, on beýleklere kömek etmegi barada aýratyn tawsyry barmyşyn. Şoň üçinem häzir ol ummana ýüdip beýleklere kömek edýärmişin. Ol elmydama mätäşlere kömek edýärmişin. O que? Yer näme ýolbaşçy? Ol gorkunç janarlar. Çoňlukdaky daşlaryň astyndan bizi iýerleýär öýdýän. Näme bolar Sparky? Bir zada golaylaşýa. Awa, men hem onu duýýan. Olaýan bu ýerde. O gaty ýakyn. Men onu duýýan. Arzu etmelmi ýa-da ýok? Gitmelmi ýa-da ýok? Ýolbaşçy? Taňa näme boldy? Eýýän ýatma wagt boldy. Sen sürüň eýýän ukuda. Men uklap bilemok. Bu ýerde galmak o sebäpden. Senden gün barada bir da sorap bolarmy? Gün barada Daniel. Gün barada. Gün ütgüýämi? Gün elmydama ütköýä. Ol bütün ýylyň dowamyna da, günüň dowamyna da ütkäp durýar. Ýok, men o hakda däl. On hemmeler hayran oýan. Hadiseler barada soraýan. Sen onu näme üçin soraýan? Ýok, ýönekeýji, bir bilefigeljiligim üçin. Balyk aglayan wagtymydan sen şeýle bilefigeljilik golaýsan. Käwagtlar men özümi beýleklerden ütgüşüp durun öýdýän. Hany goýsana, ýatar wagtymyz boldy. Han ýör, ýüzdük.
Men kirpiciklenmi iyimi? Olar menki. Belki yol başımamladır. Durmuşunda şeýle bir wagt geler Daniel. Şonda sen diňe öz kalbyň owazyna goşulyp arzulyň ýyzyndan gitmeli bolarsyň. Arzulyň ýyzyndan. Sen kim? Sen skadam däl, men geçten sesim düýünden başgaçady. Men deňiziň owazy. Deňiziň owazy? Hawa Daniel. Hawa Daniel. Siziň ýalpak aýlaňyza barýan skat men perişteleriň biridir. Men sen hakda aýdýan, sen taýarmy? Näme taýarmy? Asuda aýlakda uzakdaky saňa näwelli ýerlere syýahat etmäge sen taýarmy? Oň üçin men näme etmeli? Men öz ömrümiň hakyky manyny näde taparym? Sen öz uzak garaşan arzulaňy, öz ömrüň hakyky manysyna belin jadyly tolkunlarda gaýyp ýüzüňde ýetersiň. Daniel ýydyňa dolan. Daniel Alejandra Delfin, häziriň özüne ýydyňa dolan. Ýogsam ökülmeli bolarsyň. Daniel, sen näme diýäň? Daniel, inson kere aýdýan, ýydyňa dolan. Ýydyňa dolan nidim. Miguel, men sensiz ýüregim musar. Ýok Daniel. Görüşýänçäk Miguel. Görüşýänçäk Daniel. Meniň bilen Daniel Alejandra Delfin şugundan şeýläp biziň sürüýümizin aglasy äller. Oldulygyny bozdy. Şoň üçin ol biziň ýurdumyzdan hemişelik kogully. Hemişelik. Ertesi ýerden Daniel Alejandro Delfin ägirt ummanyň orta tarapyndadı. Ol nire gitmeliligini bilmeýärdi. Ýöne ol öz kalbynyň sesini eşitmäge ukyplydy. Sen maňa kömek edip bilmedimiň? Elbetde, filan sayın. Saklansana. Han saklansana.
Men kıskışlarımdan telesap bol, ağırtyaňa. Umumana men sana minnettar. Ýöne sen maňa bir zat düşündir. Men näme rezilemeň diýenmi? Bağışla. Ýekece mut garaşay. Sen nire ýitirip boldun? Sen näme meni iýmekleň okmy? Ýok. Sen anamyň wamy? Dogrudanam şeýlemi? Sebäbi men ören datly. Elbette ýok. And içýän. Ay bolýada. Men ýok. Han ağrın yumsana, yoksa men sen aşağıdan görüp dur. Dinle, nädip beýledip bilýän? Sen häl ýitirip boldun ha? Şeýle de, men hemije şeýleýän, men guruluşum şeýle. Ine şeýle. A sen näme? Sen kim? Men Daniel Alejandro Delfin. A sen bu ýerde näme işleýän? Men ýalpak aýlamyzdan çykmagymy damy arzu ederdim. Sen näme ruhsatsız gaçyp gaýdy berdingmi? Hawa, megere men o ýere indi gaýtyp barman. Bilýänmi? Menem başdym. Ýok, dogurdunam. Men hiç zat gözläp okdum. Men diňe ýüregim mysy. Men ýar kalmara başdan geçirmeler ýetmeýär. Maňa jahana tyran etmek gerek. Şoň üçin men ejem ýanynda dama galyp bilmeýärdim. Sen düşünýärmi, ondan men neme diýjek boldum? Bu zatlar men ýüregime düşýär, bir hili ýüregim ysyrýar, sen düşünýärmi? Hawa, düşünýän. Karl, sen nerede? Gel deňiz kirpijiklerin bagryny ýaý, gel bäri. Ýok, gaçal men ejem. Bu men ejem gaçaly. Maňa temmi berer. Ýene de deňiz kirpijiklerini iýmeli bolar. Men bolsa onu isläm ok sebäbi olar ýetik hem kesgir. Yer bolýada. Ok bäýbe, görsen nähil çalasyn. Sen näme garaşýan? Han bolsana ýoksa ýyda galarsyň. Sen näme Ondan dursun? ýapys guýrugymdan. Näme? Ýene ýyda galýan. Han men bilen deň hereket etsene. Kömegiň üçin sag bol, Karl. Vay ejezan. Şu ýerde saklasana. Saklan. Wahey. Karl gatrak diýedimi? Men berde. Men güne çoýatum geldi. Men pikirimçe bizi bu ýerde biziň ejeminden tapmalyk diýen. Wagt men ejemjan. Dinle, sen men arkama minne berkirak ýapys. Ören berkirak ýapys bolýarmy? Ören ogy. Bu ýeri biraz rahatrak, inni sen nire etmekçi? Ýa-da kiýip köplik gözleýärmi? İlki ben dem almak üçin soňky ýyna çykmaly. Tolkunlarda böwsüp ýüzmek men ömrümiň manysy. Sen heýde bir finans görmedin? Elbette Delfin. Ol ören kyn. Men köplünç atudalygy, hugurkmalygy öwürýän. Sen näme? Näme üçin adatdan gaçyp gaýtdyň? Men ýaşan ýalpak aýlagym ören owadan ýöne ol tufahana meňde. Belki men seni hukukdan goramak üçin seňle bile giderin. Näle görýän? Bolýa, bu pikiriň maňa ýaraýar. Vay sen eşitdiňmi? Hawa. Men onu göresim gelýär. Men biraz kire daýynly. Men gatrak gorkaýdym öýdýän. Size näme gerek? Näme gerek diýäňmi? Men sen arka ýüzüşlüň ýa-da gaýratly dostun gysgaçlar bolup bilerdim. Näme? Sen arzuwlaňdy. Aýrylyň. Bu ýerde gorkara zat ýok. Men gorkamak, ören gowy. Şeýlelikde seni iýmek aňsat bolar. Näme? Ay, howada, sen ýekem ýa-da siz köplükmi? Siz näçe?
Görýän ol men yerlikde sorag berýdim öýdýän. Vay Ejecan, maňa meduza gerek gel. Haýşe diýen men islämok, ol diýişleýä, men islämok. O men dilimden niýişleýä, diýişleýä, men dilimden niýişleýä. Biz arana saýdy öýdýän. Näme açdyk diýdim? Ýok, biz olardan arana açdyk öýdýän ýa. Men inson görän şeppek yelmeşen meduzany iýip duran dady. Näme dat meduza dowamy? Bilmedim de ýöne men olaryň aýajyklaryny halýan. Hä, ýadyma düşdi. Men düýüş görüpdim. Şonu bili müňlerçe barakuda iýjek bolýarmyş. Menem olaryň öňünden çykdym. Olar bolsa, meni görüp kaçıp gittiler. Belki seň lakamyň derwdagyny edisidir. Oy, elbette. Bey karryň üstüne hiç kim çalıp bilmez. Siz eşitdiň Karl? Hawa? Nähil ajaýyp. Hawa elbette ýalňyranok. Bu näme? Hey Daniel. Sen hemme öňünden biljek bolýarmy? Serediňe nähil tolkunlar. Men ýüp ýokary çykaryp bolýar. Bolýar, meňem seň bilen. Ýaý. Sen taýynmy? Men mudam ataýar. Ajaýyp. Hayran gallarjy dogdamy? Mundan gowsu bolup bilmez. Beýle tolkunlar kalmar üçin ören howp bulur. Menden de ýylyň gelýärmi? Sen men taşlap geçekmi? Şeýlemi? Körpeje tolkunlaryň üstüne näp ýüzmeligi men taňa görkezerm. Gowlukyan saltyrak görkezsene. Men bir daha düşünemok. Sen näme üçin maňa özüň käl goýrugyny näp ötürmeligini görkezeňok? Men söz berän, ähli bilýänim öwrederin. Inni bolsa men täze tolkunlara garşy gidýän, sen meň bilenmi? Daniel, arzularyňa ýetmek üçin öz aýlaňy taşlak gaýdanyňy unutma. Güne seret. Oň nirede ýaşaýanyna seret. Onu gözden ýitirmän ýylyňdan git. Gün saňa köp zatlar görkezer. Ýöne sen öz maksadyň garankylykda tapyp bilmersiň. Öz duýgularyňa ynanmagy ýatdan çykarma. Mark? Öňünden çykjak her bir belgilere üns berip, sen öz ýoluň dowam et. Egerde sen ullakan, kämil tolkunlarda ýüzseň, ähli deňiz jandarlary üçin täze bir dünýäni açarsyň. Hey, dursana. Bir pırsa saklan, dursana. Beýleňe seret. Seret, ana şoň ýar bolmaly. Äme? Sen näme gyrmyzy balyk kulaklar barada hiç sat ismedingmi? Ol jennete gireler. O hakda iň bir samsyk balygym bilýär. O ýerde ýerýal hemme zat bar. Ine. O biziň garşymyzda. Bu ajaýyp açyş. Gyrmyzy balyk kulakda hemme isleg amala aşýar. Ay bilemokda. Hakykatdan biziň wagtymyz çekdi. Biz günüň garanky tarapyny syrny açyp, maňa araşan tolkunlary tapmaly. Şeýle. Diňe sen, şeýlemi? Diňe sen tolkunlaryň. A men näme? Men islegim hiç kim gyzyklandyrok. Ýa-da ýok.
Elbette gıdıklanır ya. Men onu tapdım bu cennet. Sağ ol ulu deňidileňeji. Ay bolýa da Karl. Ýeren soň Bolýa ýöne bir uzak eýlenmez gerek. bolýahan ýör. Salam. Bu öýde kimdir biri barmy? Giri verin haýyş edýän. Hojaýyn maýtra, bir de mihman geldi. Hoş geldiňiz dostlar. Men adym Daniel. Bu bolsa men dostum Karl. O sizin öýüňizi görmek isleýär. Muny eşitmek maňa ören ýakyndy. Men adym Maýtre. Meni güni öwrünip birat işe gumra bolaydyr. Ay bolýada soň işläýärin. Muň dogry geläşini. Belki siz men soragma jogap berip bilersiňiz. Elbetde soraň. Gün ýerden dogýa, aşman ýaşýa. Günü bilen gün ýokurdan hem işleýäkä. Men nemi? Ha bilen zokmy? Bir maň aýratyn günleň birini ören täsin tolkunlarda gaýyp ýüzmäge taýar bolmalygymy aýtdy. Kıyın soraw. Kıyın sorawlar maňa görnähili ýaraya. Zelel ýok. Biz o sorawlara jogap tapar. Ýöreň men bilen. Biz o sorawlara hökman jogap tapaýmaly. Salam, hojaýyn, salam. Dünýäde iň gowy hojaýyn. Ören gowy. Hemme zat ýalraya. Näme bir zat bolýarmy? Ýok, ýok. Hemme zat gowy. Ýöne maňa bir howa gerek. Ören gowy. Biziň ýaş delfinnosumyz howadan demalýa. Men ýydım bilegelim. Tügelemi? Ne hil böküş? Berekella. Eşdäm Karl, sen dogrudan uçup bilýärmi? Siz şeýle bir çalasyn. Bu yer şeýle bir göder şeýle dämi? Ne hilsi uçulýan yer? Bular men gözüme görgen edellerdi. Men size şu ýerde garaşak. Bolýarmy? Men ýydım bilen. Ne hilne jýsli. Edilmedi uzaň ýyzy. Hakyt şoň ýyzy da. Maýtre, näme üçin size hojaýynly bilgenýärler? Ajaýyp şeýle dämi? Ýakynrak bar. Güne seredip bilersiň. Näme boldy? Gün olaýam görünmeýär. Ey, kulak as. Hawa, men size ýüzünýän. Men siz akşamlyk şam nahar edilmäke hem şu ýerden ýok boluň. Ne hili äsirmezçilik. Hayrar galaýmaly. Ey, siz häziriň ödünne ýok boluň şu ýerden. Bize bu ýerden seretmek gerek. Linzadan seret. Ine şeýle.
Havva. Oğuca seyret. Sen näme görýän? Balygy. Yok. Gün tutulma. Gün tutulma? Dostum, gün tutulma bu adatı däl günlerde bolup geçýän hadisa. Bu tapmaçaň jogaby. Şo walyga seret. O ay walygy. O elbette günnün kiçirägen bolsa, bize birazajyk ýakyn. Haçanna o gün bilen biziň aramyza ýetenni, ol ony doli yapıp bilýär. Bu orada gün tutulmadyr. Men ýyrlayan tolkunlan bilen oň näme umumlygy bar? Hutçunun bize bilmek gerek. Eýem gaty giçoly, biz ony erti ýyrlen bilýär. Dostum, biz birazjyk diýinjalaly. Akşamlyk naharam basym taýyn bolar. Bize sen maňa nähir hyzmat edip biljegiň barada görleşmek gerek. Daniel, arzu etmeni hiç wagt bes etme. Skar. Salam. Salam Daniel. Sen bu ýerde näme işleýän? Men seň maslahatyňy eýerip, öz arzumy ýygarlak geldim. Ýöneten häzirki ýerinde şo zadyň içinden gözleýän zadyň tapjaňa inanýarmy? Ýowaşrak, sen niýe howluýan? Biz akşamy edinä galyp bilmez. Sen näme öz tolkunyň niýerdigini bilesiňen okmy? Elbette, men size kömegiňiz üçin hem mihman söýürlüğiniz üçin minnetdar. Ýöne men ony özüm tapmaly, düşünýäňizmi? Özüm? Bu dolu akmaklyk. Onu biri başarsa, onu diňe men başaran. Men başgaran bilýänlerim köp bilýän agary. Ýöne sen men durmuşum üçin haýsy zadyň gowdugyny bilmersiňa? Men äbet barakudany, 300 kömekçilerini düýtmüýd etdim. Ine bar bolany şu. Karl, şaltyrak bolsana biz gaýdýas. Ähli çykargalar ýapyp, ikiňizden men diňleň. Muğtuna hiçtat ýok. Kezzaplar, siz maňa bergili. Menden ruhsatsız siz hiç ýere gitmersiňiz. Inneden beýlek siz men gullarym, hany işläň. Ähli gaplar ýapyň. Hey Karl, emme da bolmy? Karl, Men keyfim başdy. Karl, biz dost agrym. Sen näme diýäň maňa aýtsana. Men garmada balyk buluň ajaýyplygy barada ömrümde köp zatlar eşitdim. Indi bolsa men näme getirdim? O diňe özüni bilýän zanlar eken. Gerek gel Karl, sen tukatlanmasana, sen mamla. Hemme sen isteýiň ýal çykmady. Ýöne sen ony gözden bilen gördüň. Bu da hemme başartmaýa. Bu bize gow sapak boldy Karl. Yer ona ähili. Sana aýjandan hemme hakykat bolmaýa. Käbir zatlaryň meňdeşligine garamadan düýünden başgaça bolýan eken. Sana onu bilmek şowuna düşdi. Hawa Karl, sen mamla. Bolýa. Biz näme de galdyk? Ene ol, men tanayan Karlym. Hey, besesene. Näme? Meni gyjyklamasana.
Bu näme? Berde Hiştat? Hiştat. Aha, mölewiz. Dinle. O sen arkaňa mutmin ya. Körpe sen nereden? O gurläp bilen reýärmi? Ey körpe. Hawa, men gurläbem milyon tekleçeni sanabam milyon dinler misiniz? Ýöne de şeýle gidizip-de. 1 3 46 71 12 8 Näkil owadan balyk. Näkil gowdat. Men onu yerim. Cenap kalma, meni ýemeseňiz lan. Cenap balyk, oňa aýtsaňyz lan. Yok körpeci, o sen iýmez. O ýöne degişýär. Hawa körpezi, men seni hiç hatırlam ýemedim. Degişme, maňa gülkünç degişmeler ýaraýar. O şeýle bir enaje da enel. Men oňa degmen, goýa menki bolsun. O şeýle bir ýumşaçyk. Ay yeterje körpe, yeterje. Ö dostun karla beýtmellere. Maňa möle ödden bilen beýde teretme. Näme işläsin gelse işläwer. Hawa. Bu öldür kiminki? Oğlum. Ece. Vah men oğlum. Sen şeýle bir görözüm belli. Ece, sen nerede boldun? Sağ oğlum. Siz onu blogoyluktan azat etdiňiz. Karl maňa şu ýerde garaş. Men bir işi ýerine ýetirmeli. Sen näme işejek bolýan? Näme? Häziriň özüne gaçyň. Sen diňe bir tölemän, üstesine men gullarma malkyçak bolýanmy? Sen nädip het edip bilýän? Sen nädip bulary dödüp bilýän? Olar menki. Olar hiç wagt sen bolmandylar. Sen özlýän beýlikleri üstemedip alyp bilmersiň. Karl. Karl. Bu näme Karl? Gör nähil ýakymly. Ýene bir mihman. Sen kiçik dostun men bilen guruluşmak islemeýär. Ol şo ýitizady bilen meni çakmagy finansiýar. Aýda şekil, men gatşymdaky şu kerpi ölen howp bulur. Sen näme isleýän? İlki bilen men kim iýmelligimi bilmek isleýän. Bagyşlaň, tanydym. Ýakynra. İşber. Siz akşamlyk edinmäge galarsyňyz diýip umyt edýän. Men siz bilen guruluşmak isleýän. Ey, biz ruhotda. Ne hili gadakly ruhotda? Sen menden gorkamakmy? Men tanıyan adamdan gorkamak. Ýöne sen açyk deňizde sersap bolmalysyň. Sen sürüň ýerde? Belki ýalpak aýlakda balyk awlaýandylar. Sen bu ýerlerde näme işleýän? Men öz arzumyň ýerinden geldim. Men ören aýratyn tolkun gözleýän. Görseňiz lämeli. O nähil tolkun? Sen ähli durkun bilen isleýän adam barmy? Ay, mene bilmedim. Oýlan. Biziň hemmemiz bir zady isleýär. Ýöne hemmeler balyk tutmak bilen başagy bolup öz durmuşlarynyň maksadyny tapmagy unutdylar. Sen muňa dogrudan hem ananýanmy? Elbetde ýetip işleje. Nemeň dostum Karl,
Bir zada gözleýär. Ýöne olan tek näme diýip bilmeýär. Şoň üçin biz bile. Ýöne sen maňa düşünýärmi? Şeýlemi? Owo, elbetde, owo. Hiç bolmanda men oňa ananasym gelýär. Belki sen şeýle tolkun ýerden tapmalygyny bilýärsiň. Şeýle tolkun tapjakdygyny sen ananýarmy dostsa? Elbetde ananýar. Maňa o arada tek gurrun berdi. Arzuum bar diýip sen hemme zat taşlap gaýdyp berdiňmi? Owo, sen näme beýip bilmedimiň? Ay, men eger dogry aýtsam, sen men kimdiň bilýän, şeýlemi? Elbetde bilýän. Sen aquladyňy men ören gowy bilýän. Owo, aqula. Görýän bol sen kim bilen iş talşan bilen owy diýän oglanç. Bu çuňluklarda men iň uly, iň ýefer, iň gorkunç durun. Sen bilýän, men barada aýdylýanlar, şeýlemi? Owo, men bilýän. Şu aýdylýanlar gödüňme getirýän. Senden hemmeler gorkýarlar, seni hemmeler iýýän, ýöneler boş gyýatdyr. Ýöne men esas meselemem şunda. Näme üçin? Hemmeler menden gorkýarlar, daşrak tegirmäge çalışýarlar. Şoň üçin hiç kim bilen men guruluşyp bilemok. Şeýlelikde sana dost gerek-de. Bir bilen guruluş başlamakam. Eýýäm ony men iýesim gelýär. Ondan menin iýesim gelýär. Owa bu kyn mesele. Ýöne çöp bolmayan mesele ýok. Han oýlan, olar iýýäniň üçin, olar senden gaçjan bolsalar diýmek näme? Maňa olar gaçman kalar iýmek gerek. Ýok, egerde sen olar iýsen guruluş bilmezsiň-de. Ýöne sen aqula meňdeşdämi? Eger men olar iýmesem, men olary bilen, olary men bilen guruluş bilýärler. Elbetde, şoň üçin gaçanda men olar iýýäkem, olar men bilen guruluşmaýarlar. Dogrusy käbir gyýgyrýar, ýöne guruluşmaýar. Finansmak gerek. Hani bärde balkdan ýerde? Dostum sen rahatlan. Sen maňa dost diýdiňmi? Owo näme? Ay ýöne maňa entek hiç kim dost diýmände-de. Bu gowda, şeýlemi? Hey, sen näme işleýän? Karl men dostma. Bağışla, men onu iýmek islemedim. Maňa öwrenşýänçem birazajyk türgünleşmek gerek. Bağışla, kiçijik dostum. Men bardaty bulaşdyraýdym öýdýän. Men oňlar beýletmeýädim. Men mudama hemmen iýýädim. Hemme dat boy. Seni öwrenşerdim. Awwalyň dostlar. Ey, Garaşyň da, men barbyr ýeterin, ýöne siz diýmen. Eşitýäňizmi? Maňa garaşyň. Bu diňe duýduruşdy. Gaçmaň, men gaýtalamyn. Bu ýerden gaýdaly. Sen onu gördüňmi, Karl? Hawa gördüm. Aquly öz pikirini üýtgetmäke iň ogdy bir ýerden gaýdaly. Men öz dostlaryny ýutmagy görýän Akuly bilen görüşdüm. Oň öňýanyna bolsa hemme ýer tagamdan noli. Eýmenji hem oň garakçylar toparyny ýeňdim. Innik çagaşa sen ýüregiňe gysmaz diýip umyd edýän. Wagşy, arzuw ýalmap ýuwdyjy. Arzuwlar ýalmap ýuwdyjy? O siziň gören aýlygan stadyňyz wagşy, arzuwlar ýalmap ýuwdyjy. Ol ummanyny ýaşaýanlaryň hemmesiniň arzuwlaryny ýalmap ýutmak üçin ýaşaýar. Men siziň oň bilen duşşoňyzdan soň diýer galaňyza haýran galýan. Olny biňjir etmez. Men öz güýçli gyzgyşlarym bilen arzuwlar ýalmap ýuwdyjynyň aradasyny etdim. Owo, bu gowy täzelik. Siz kim bolsaňyz? Men gün balygy. Men näme işleýänligim sorama taňa baýdaýyn. Men ýöne günüň ýerinden gezýän. Gün maňa da ýarýar. Taňa da gün ýarýarmy? Näme hil gowy? Bilýärmi, men bir gezegen bolsa güne elim degip görmek arzu edýän. Iň bolmany ýekeje gezegen bolsa. Sen oňa ýetmekçimi? O häzirki hal deňize galtaşyp duran bolsa, o şeýle ýakyn. Belki şonda men gelip ýeter. Siz oňa eriňiz uzadyp eriňiz ýakaýma? Men güne ýetmek arzu edýän. Meňem arzuwum bar. Dogrudanam. Men böwütüp ýürmek üçin ajaýyp tolkun gözleýän. Daniel Alejandro Delfin. Sen men adym nerden bilýän? Şeýlelikde bu dogry da. Näme dogry? Hawa näme dogry?
Bir näçe gün mundan öň men öz ýaşaýan sürüsiniň düzgünlerini bozup gaýdan delfin barada eşitdim. Ol ähli deňiz jandarlar üçin arzulardan dol dünýäni açmak maksadyna ýeter diýerler. Kim? Menmi? Belki sen bu dünýäni ýetmek üçin doglanyňy bilýänem dersiň. Arzulyň amala aşandan soň sen gelin ýerine gaýdyp bararsyň, öz sürüýüň bilen ähli hakykaty paýlaşarsyň diýip umyd edýän. Sen öz aýlaňa da gaýdyp barasyň gelýärmi? Sen men sürüýüm baradamy? Ýok, ýok, hiç haçan. Sebäp o ýerde maňa düşünmeýärler. Beýle gaňyr bolma. Men sana üstünlük arzu edýän. Sen gözleýäniň pikir edişiňden has ýakynlydyr. Häzirlikçe gün bal. Biz ýene görüşeriz diýip umyd edýän. Senem edilmeň ýal delfin ekenim. Sen kijijek naçarja bağlajak. Owa Daniel, menem edilmeň ýaly. Sen maňa ýaşaýşa täze umyd berdiň. Men onu hiç wagt unutmam. Sag bol bağlajak, özüň gora. Sizin hemmeňiz sag bolsun aýdasym gelýär. Görüşýän çak Daniel. 2846 2840. Ve yine de 40-28. Yok. Yok, sen ne deydin? Ören datly. Bula goýuju hurş ekeni. Etem ören tagamly. Bu näme etke? Körpece. Bu değişmedi. Ben olan yüzün mür görsedim. Bu doğrudanım gülkünç gerek. Bu hakikattan hem gülkünç değişme. Ece. Ece. Bu yeni devir değişme bolly. Ece, maňa şeýle gülkünç. Körpece maňa da. Olar hakit akynny alşynlar. Görelmen kim? İki arzuçura deret kar. Men arzuum var, men tolkunum, dine men tolkunum. Hani maňa ýükünmeň belesene. Maňa howa gerek. Şunu alay. Sag bolun. Hükman näle? Diýmek sen aýdmaýdyň da. Hawa Daniel. Deňiz maňa sen siýahatyň goramagy tapşyrdy. Daniel, men köp zady bilýän, ýöne gün gereklilerini elli, tolkunlarym ýakynlaşýar. Hemmesi saňa bagly. Günüň tutulmagyna gaty az galdy. Daniel, iýdim bilen wagt ýitirmeliler. Bular näme? Bu görýänlik Daniel, adam diýilip atlanyrlanyň öz arzularyny unutmaň netijesi. Oho, bir balyk bagry ýaly. Hani ýene birini göreli? Ýene birini?
Yok, belki uğudur ha? Eşi. Näme meňles? Menem göröýün. Menem göröýün. Besir. Bu ne hili iýmenç? Men düşünemok. Olar nädip birine diýen etip bilýärlerkä. Bu manysyz ahyryn. Bu da aşağılan tağam ýaly hedil bolsa gerek. Ýöne kirpijiklerini tapdyrmadyk wagty. Gidelin. Meni alat etme, öz işiňle bol ber, bar. Ta bol Karl. Sen gowy diýen. Ta bol. Bu bolaydy. Indi men geregim. Bu men doganım, oňa ýüzmek juda ýaraýar. Ören gowy. Tolkun we men biz bir bitewi. Ýöne ol senen gördümi? Bu hoklu pırlanmany men boyun oňurmy diýip atlandyrýan. Ady maňa ýaraýar. Bu bökmän bolsa, men atlandyrýan. Bilen duruşmanmydyk? Bilmedim de. Men seni bir ýerde görelmi antyp biljek. Belki arzularymda. Deň agramlygy saklamak üçin bogadyň çaýkamaly. Siz delfinleň näçe uçup bilýänligi bardy pikir et gördüňizmi? Ýok. Köp. Bu düýün bolupdy. Men fanymam ýitirdim. Owsy tolkunlara ünsär. Hawa, elbetde. Men boynuň urman gowulajak. Ýogsa da sen adyň näme? Daniel Alejandro Delfin. Ne hili odanat? Sag bolun. Atyň adyň näme? Lina. Gel tolkunlarda gebelenje deli. Gel. Bu näme? Sen garaşan pursodyň ýetdi, Daniel. Gel, Daniel. Men mundan aňyr gidip bilmem, Daniel. Menem Daniel, men sen hakda pikir ederim. Daniel Alejandro Delfin üstünlük kemran bolsun. Ähli arzuwlaryň hasy bolmagyny arzu edýän Daniel Alejandro Delfin. Sag bolun dostlar. Beýle tolkunlaryň üstünde ýürüp gedelenje dip bolmaz. Men başarman. Rahatlan Daniel, özüň elal, özüň elal.
Bu sen düşüňdäki tolkun, finanşmak gerek. Oýnaýan bolsa bolsun. Eger men şeýtmesem bütün ömrüm armanly borun. Bu men dünýäm. Men onu tapdym. Men bu ýerde hemişelik galmakçy. Men başardım. Sağ ol Mehriban deňiz. Maňa başartdy. Maňa başartdy. Sağ ol. Yok Daniel, sağ olsun aýtma. Ähli aýdanlara garamazdan sen özüňe inandyň. Şeýdibem aýratyn tolkunna gaýyp ýüzdüň. Hemde öz durmuşyň maksadyny tapdyň. Hawa, arzulyňa maýyl bolup, şatlykdan we ýakyn ýatlamalardan doldurmuşda ýaşamaly. Daniel, Alejandro Delfin, sen şuňdan şeýlek öz durmuşyny söýersiň. Sen çağırşyň ýer ýüzüniň ähli deňiz jandarlaryna ýeter. Daniel, Alejandro Delfin. Sen onu başardyň Daniel. Men öwrüden zatdam öwrendim. Aýratyn tawşyryk ýerine ýetirli Daniel, ýerine ýetirli. Ähil oňoýly da aşagaz. Men bu ýerde galýan. Men oýum siziň oýuňyz. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Sağ ol gatgaç, sağ ol. Men galdym, men çykyp bilemok, kömek ediň. Indi men näde çykaryn? Näkili ajaýyp açyş. Men oňa ençemeýillak garaşdym. Karl maňa wagt boldy. Men bilýän. Sen men bilen gitmedmiň? Ýok bolsa gerek. Şeýlelikde sen öz gözleýäňi tapdyňmy? Hawa Daniel. Bu tähin syýasatda sen ýaňda bolmak men arzumdy. Hoşal men gijik dostum. Islenlik ýerde nirde bolsamam sen men ýüregimde baky ýaşarsyň. Senem Daniel. Lina görüşýänçä.
Ma gelin yerime gaýtmana wagt boldy. Men seni ýatdan çykarman, hiç haçan. Men bilýän häzirlikçe, sag bol Daniel. Şu durkunda galmak hiç haçan unutma. Hiç haçan. Biz ýene duşarsyp diýip umyd edýän. Daniel, Owa karım? biz görüşersmi? Elbette. Belki şu ýerde, belki de başga ýerde. Belki biziň arzuwlarymyzda. Kanım kelle emurdy. Hoş Daniel Alejandro Delfin. Goý sen arzuwlaryň amala aşsyn. Deniz owazyny söz berýärli. Daniel öz aýlagyny dolanıp bardy. Onu görenlerini entekdirdigine oňsursy hayran galdy. Daniel öz arzuwlaryny amala aşyryp, maksadyna ýetişige özüniň gydykly syýahaty barada gurrun berdi. Daniel açyşlaryny ähli delfinler hayran galdylar. Ahyr soň olar açyk deniz bilen aýlagyň arasyndaky böwetden togutup geçdiler. Olar aýlagyň daşyndaky durmuşa hayran galdylar. Olar arzuwlar dünýäsine syýahatyň inni başlanýanlygyny bilýärdiler. Daniel bolsa müňlerçe baştan geçirmelere ulaşyp, tolkunlarda böwtüp gürmegini dowam edýärdi. Soňy